Salam Halmara dağa, salam Sapar ağa vatandaşlar. Men bugün çıkışımı şu halkımızın ayağı almak için halkımızda bolup geçen zatlar inni çıdak bolmajak derejesine gelen için edip oturuyorum. Sebebi bizim yurdumuz nirak var ya. Şu soruydu. Bize yine studentler daşar yurtta okuyan, men Rusya devletinde okuyan, diyecek olan adım, bizim en atalanmaz var da ihtiya görürün halkımız, vatanımız, hemen şu diktatura var da. Yani Türkmenistan'da her bir maşgalada, her bir maşgala öz uğruna acayelini diktatör olup dur. Onun sebebi ne için diyen datva, Gorku sebeple her bir maşgala diktatura uğurlu. Indi bizim en atalanmaz, bize diye hadir hiç da koşulman, hiç da etmen, hiç şeyle hareket etmen, son basarlar, tutarlar, biz sizi basarmak için ya tutturmak için okuma uğratmadık diye. Olan diyen doğru. Ya eğer bizim yurdumuz qoğu olsa, adamlar rahat yaşasa, o zatlar esse olar. Dımsa da olar, hiç da koşulmasan olar. Yani bizim halkımız şu an nirak var ya. Banklar işleyemi, işlenok. Halkta pul var mı? Yok. Mektep sisteması işleyemi, işlenok. Budjet işleyemi, işlenok. Medisin işleyem doğru, işlenok. Hiç de doğru işlenok. İşlece adamları da işleden oklar. Şu sistemanın hemmesine Türkmenistan'ın içinde de dışında da doğru işleyecek adamlar var. Şoları işleden oklar doğru. Indi men açacak olan adım bizim şu studentler en ataları var da yankı gurulama koşulma diyenler ne gidip yenmeli. Eğer biz birbirimize çüşt püşt dip yaşasak, çüşt gepleme bolmaya şeysek, bizim nirak var ya sonra. Bundan öterim geplemesek, bizim halkımız nirak var ya şunu düşünmeli. Yaşlar den duşlam. Studentlar gayret edin, galın ayağa, galalın hemmemiz. İn olmalı yüzünüz gör, közmen şu men edişimi alı çıkış edin, öz pikiriniz aydın. Şu diktatura gummollu yelin, barimiz bırakız bilen, kovalın şunu. Yine Belarusyan Lukashenko'nun yine kovup durlu. Sever ne için inni halk nira yürü yani, bilen ok bundan veter, zat yok inni. Bizim prezidentimizin edi oturan zatı Türkmenistan'ı öz şahsi biznesine uğrup adamları Türkmenistan'a öz halk hükmünde derli öz biznes hükmünde seredi otur. O adam anık şayatlığı edip gözümüzde görünüp duran faktlar var. Hemmemizden görüp görsünü. Türkmenistan devleti bankta pul olmaz yani garip yurt değil. Türkmenistan yerüstü varlıklara bay yurt. Daha garip yurtlar, yerüstü varlıklarına, garip yurtlarda da dolar var bankına. Bizde yok, bizde ne için halk dolar için kırılışmalı. Yine marda dün çıkıptırlar diye yolu yaptırlar. Halk özünün işlen pulunu şeyde almalı mı? Halk öz çağrısına pul uğratmak için şeyde uğratmalı mı? Hormatlı enatalar, men dinleyenler içine de bar olsa, eştenler, dinleyenler gayret edin. Çağalanların geleceğine böğüttü olman enatalar size yüzlerine düşünen siz enatar siz çağalanıda hiç ile bir damca yağlagam ervetlik islen yok. Yani bu bolyan dağıtlar bu sizin etken hareketleriniz korkudan emele gelen yani diktatörlük öyle bulan var. Sever size şey dip sakladık hükümet size minne öz çağalanlar şey dip saklayanlar. Eyle olmalı bizim geleceğimiz var. Siz öz doğrunuzda ne hil islan olsanız öz yaşlığınızda yaşadınız. Bizim gerek bize yetti. Biz öz yaşlığımızda ne hil yaşasımız gelse şu hili yaşamakçı biz köp zat islardık. Biz ervet zat islardık. Enatalar düşünün doğru düşünün. Geplemen çıkman deymen çağalanıda. Çıkın geplen berde de biz sizin üstünüz bilen ayağı alalı deyin. Başarsanız mert olun deyin şunu.
Türkiye devletine bir ayal maskala garracadım. 3 oğlum vatan için verdim. 4-cüyüm kulluğa koyverdim. Şehit olup gitsin vatan için. Şehit olsa da men vatan için canım murna kurban. Şol oğlumam verecek vatan kulluğuna diye. Ödümem diye kulluğu edecek diye meni ettirseler meni garrıyordu diye. Şonyalım mudru olun. Şonlayam çin ediliyor. Şo gelecek nesel üçün ediliyor. Şo datlar. Yadam ne Belarusya'da çıktılar. Ne mollu hiç kim ölün atanok yığnadılar. O 3000 adamı koyverdiler idana koyveriyorlar. Onları hiç açanam halk ayağı alsa yankı önüne geçip basıp yenedip 10 adam bassa kim işlesin hükümette? 10 adam basma hakkım yok. 10 adam bassa prezidentin öyle basılıyor международный suçlara yüz tutulup. Şoň üçin siz doğru düşünün, hiç zatdan korkmaň. Çağalaňyza, çıkış etjek çağalaňyza daşary ýurtlarda okuyan, çıkış etmäň, goşulmaň diýmäň. Şol sanyna men öz enatam maňa diýen dady. Goşulma, çıkış etme, gurlaýma telefondan, wapşe gurlaýma sesin ýazylýar diýen. Yani men şonda da gurlak gelýär şuň üçin men hiç kim adam tutanak tutaýanda da men şolar bilen dikleşip soňuna çen gidişek. Sebäp men watanym üçin etýän. Diňe özüm üçin bolsaken men dumardymdan şu okuyan ýurdumda galardım, ştaýda gadanjy ederdim, galardım. Şoňa da mümkinçilik bar. Şu Rossiýadadyr grajdanstvo aljak diýsem, barıp arzany ýazýan, sen nositel russkoy ýazyka ýa ýene bir daty berip durlar grajdanstvo. Ýöne men şonu etjek, men öz ýurdum söýýän Türkmenistanymy söýýän. Men Türkmenistanyň geljegi bolsun diýen, özüm üçin edem okşuny bütün halk üçin etýän. Sizem çağalaňyza şuňalda nemetmäň, garşy çykmaň. Olar watan üçin etýär, olan kellesi sveje, olan kellesi gowy işleýär. Okullarını götürüp daşary ýurda çykdylar, gördüler. Köp enatalar daşary ýurda soňkuwat özüňiz haçan çykanyňyzdan bilýän, näsiňiz ýadyňyza düşýän, näle şo çykan bolsaňyz Sowet döwründe ýa-da diňe bir biznes etýänler, ýeneler çykan olaýmasa, siz o zatlar dünýeden kesip galyňyz, gaty görmäň enatalar, siz dünýeden kesip galyňyz, ganyňyza, damaryňyza ornaşdy şu gorku sistemasy. Şonu birlikde ýeňeli. Sizin çağalaňyz çykdyn. Size adar berip başlasalar şu çağalaňyzy siz çykyn. Hemme enatalar aňyrda çyksyn. Indi biz birleşmeli şeýdip. Bütün hemme edaralar, hemme budjetnik däller, biznesmenler birleşin öz araňyzda, agdyňyzy birikdirin, çykyn. Bula bir ikinji açyk bolýan zadymam. Şu wagt biz bärde türkmenler birleşip ayağa alıp bir-birine dogan jigi dip şeýdip ýüzlenip başlap, türkmenler oýanyp başlady bolan, şuň düýbüne palturjak bolýan adamlar bar. Size ýüzlenýän, biziň halkymyzy düýbüne palturup siziň netiňiz näme? Ýolaş Allamrat Rahimow. Sen bize näme suud etjek bolýan? Saňa şu wagt kim mafya, kim ýene birde sen oturan ýerinde halk ýanky adamlar agdy berlige çagyrýanlara bir-birden şyltak atyp başladyň. To gellik arada şyltak atdyň, to Almyrada şyltak atyp ötýärdiň, saparagan wapşe sen nemeden oksygyraň, sen kim? Hemme kişi samsykda sen akyllymy? Sen akylly bolsaň, onu öz akyllylygyny suud et, ondan soň gurla. Yani biz sen tarapdan diňe adamlar gorkuzmaga finansial hereketler görýär. Biram adamlary edil Türkmenistanyň içindäki ýaly diktatura sistemasyna sokasyňyz gelýär täzeden şoň ayaga almagyny islandyk. Şolary galýanam ayaga galýanlaram siz ýygyna iterýäňiz. Gaýrat ediň de sizden studentler bolup haýyş etýär. Gaýrat ediň danym. Başaraňdakmy goşulmaň, başaraňdakmy gowy iş etmäge Türkmenistany ayaga alyrma, goşulmaň. Size biziň ýanky siz bize
bir gerekli bir nemeli adam bolun. On başaran dokmu goşulma gerekli bolup bilmeseňiz goşulma gaýrat edin-de. Şyltagatmaň oturan ýeriňizden. Adamlar beýleki partiýalar, ýa-ni beýleki gromalar hemmäňize ýüzlenýän. O eýle, bu beýle dip gaýrat edip bir-biriňiziň gepiňizi etmäň, oň wagty däl bu wagt hemmämiziň birleşme wagtymyz, hemmämiziň agdy bir bolma wagtymyz. Şu wagt şol edilip Türkmenistanyň içine barylmasa, hemmäň birleşip agdy bir bolup barylmasa, beýdik gepede otursaňyz hiç çaçanan baryp bolmaýar. Ýöne şeýdi barylmasa bolanok biziň halkymyz indi mundan beter näme damal nirak görüp barýar biz halk pikredin. Biz nirak barýar. Näme üçin hiç yer işlenok ki hemme yer para ýatdy. Gelin şu diktaturan yıkıp yumrup aýralyňdan elektron döwletimiz guralyň, şu taýdana liderim ýok, şu taýdana size bir garşylyk nemet ýanem ýok. Halk öz dolanýar elektron sistema bolsun ýurdumyzda. Parlamental döwlet guralyň. Bize prezident gerekke. İki prezident işini gördü. Doğru aýtdy, Saparawly Halmyrada hiç çaçan özün prezidentlik adam saýlan dip bir dalaş eden oklar gaýta diýär parlament guralyň. Her welaýatdan goý parlamenta bir adam gelsin her welaýatdan. Şol adamlarym öz welaýatyna seretsen, elektron görnüşde bolsun döwletimiz şonda biz parany, ýa-ni viziatkany hemme zady ýeňip, diktaturany ýeňip, täze Türkmenistan gallarp biler. Şu diýen geplerimin soňunda içinde badyr şunýaly viziatkadan eklenip oturan adamlar we şo sebäpbil şu biziň hereketlerimize garşy bolup oturan adamlar. Size men bir haýystym. Eger şon edilse, her bir adam hökümetden özüniň aýlygy mysal üçin $3,500–4,000 aralygynda bolmat diýeni $2,000 aýlyk alana şoňa bermäge Türkmenistanyň güýji ýetdi. Aýlyk alana size viziatka gerek bolmaz. Size viziatka gerek bolmaz. Şeýdip günni görüp ýaşaýanlar gorkmaň, sizem goşulyň. Şu viziatçylyk alyp işiniz gaýdan bolsa goşulyň halk üçin, watan üçin orta çykyňdan aýralyň. Gorkmaň hiç zatdan. Siziň alýan viziatkalaryňyz baryram şu her aýda gelip durjak size aýlyk $2,000–3,000 ýaly bolmaz. O viziatka diýilen birde bar, birde ýok. Şoň üçin kelläňizi işlediňden bir de goşulyň. Hormatly enatalar, vatandaşlar, biriň bize dem çykmaň diýmän siziň diýdiňizde çöküp haýyşdy etýäs biz çykmakçy. Bize gelip şu Rossiýada bir miting dokumentalny gurnap berse, kanuna laýyk biz bilemzok näde gurnalýan. Gurnap berse biz studentler barjak şotar. Hemmämiz barjak. Enatalar, size arar berilip başlanýardyna, o zat boljak zat. Size bilejen edip etme diýmäňdan dogry etýär, ýalanmy diýip tutun. Dogry etýär, ýalanmy. Fakt zat, gözümizden gorkup duran zaty. Şoňa dogry belli edeli. Goýşa içindekiler gorksun. Bulara ýa gaýtmakçy da, bular enatasy çagasyna jaň edip gurlama ulamaýdym diýjekkä, bular diýip gorksun, şolar gorkup başlasyn. Ondan şol etýän azar berýän adamlarym wagty gelen güni olaram biziň tarapymyza geçjekdir. Olar prosto şu wagt diktaturaň ýumrugynyň aşagyna näme üçin bilmän edip otur bu hereketlerini. Bugunlukça bolýa, sag bolun. Berdimuhammedowyň çasny biznesine ýol bermäliň Türkmenistan. Berdimuhammedowyň çasny biznesi däl, Türkmenistan türkmenleriň watany, türkmenleriň jan watany. Watanmada elmede alalyň, deň doşlar, doganlar, jylar köp sag bolun.